Hemmejaňyza salam, gowmy ýagdaýlaryňyz turduňyzmy sagaman. Men ýene de iş günümden bir kiçiräjik vlog çekeýin idim. Bilşiňiz ýaly howalaram şu günler birazajyk gyzýa. Biz hili hyzmatçyzdanýaň 1-nji we 0-njy gatyna ýerleşýär. Biz her hepde diýen ýaly müşterilerimiz üçin täze haritlar getirip size hödürleýäs. Men size bu vlog çekmegimin sebäbi maňa şu gün ýerden internetden başlagym ses sahypy soňradýa. Jeren men seni her sapar göremde otyrsaň. Ýeriňden tur da müşterilerimize täze gelen haritlar hödürle. Eger şu videoň 1000 like'dan geçse aýlyň galdyrjak diýdi. Menim sizden şu videomy gaýrat edip gollamagyňyzy haýyş edýän. Ýöne men uzaklygyny işlesem hiç kim görmez. 2000 doturar namany hemme kişi görür. Saýlanmaýa bilen satyjylary her bir gelýän müşterilerimize güler ýüz bilen garşalýarlar. Hem de haritlarymyz üçin geň işleýän maglumaty berýärler. Magazynyň için size dol abzor etmek üçin müşterilerimizin gapdalynyň almaly boldum. Men bagsarsaňyz, siz öýüňiziň dizaýnyna görä mebeliňizi, matasyny hem de reňkini saýlap zakaz hem berip bilersiňiz. Her bir müşterimiziň islegi biz üçin wajypdyr. Şu başa gaýlyga mensiz bolmazdy. Bizde 2000 manatdan ýokary sowda eden her bir müşterimize sowgatlamyz amadyr. Bizi gollamagy unutmaň.